Ýa meň gaharym gelýän ýeri hamana bir meň problemam dile getirip şo taýy çykyp meň gün meň meň günüm üçin şol näme bolan ýaly maňa zekat bermeli kömek etmeli dawaý resk. Talyp nemäni goýýa Maral barada. Hawa Olam halypa bardyr-la Amerika gelsem getiribilsem görerin birki gezek zat diýip. Ýürekden äýdenok-la bildirip dur adam mimikasyndan nenesinden. Bir zada syn etdim. Muny Azat bilýändir. Farhat tutulýar, nawoz çykýar. Ondan öň piýasadan ýitýär. Düşündiňmi? Bir ýyldan soň Alşer bilen Abdylladan öňem bu ikisi piýasada ýokdy. Alşer bilen Abdylla tutulýar, bular reski çykýarlar. Mantar ýaly. Indi ýene şo bir zat bolmadymy serediň. Göni Alşeriň bir ýyly diýende neme edip başladylar. Biri tutulýar karoçe özlerem imенно Bir ýyl bäri bara Maral bloger. Düşünmediň ä diýjek bolama düşünmediň. Marala diýenok. Maralyem karoçe düşündiň. Hawa hawa. Şoňa gelýär-de sebäbi seret Alşer bile Abdylla tutulmanka Nury ýokda ortada. Talybam ýokdy. Alşer bilen Abdylla tutuldy reski çykdylar ýene-de. Ondan öň syýaseti taşladyk diýdiler-ä. Hum. Häzir ýene şo bir zat bolmadymy? Farhata-da şo boldy. Düşündiňmi?